Belarusyň oppozisiýa lideri Svetlana Tikhanovskaya 24 awgustda Litvada ABŞ-nyň döwlet sekretarinyň ornwasary Steven Biegun bilen duşuşyp görülüp eşdilmedik protest tolkunyna sebäp bolan dagwaly prezident saýlawlaryna parahatçylykly çözgüt tapmagyň ýollaryny maslahatlaşar. Bu duşuşyk 23 awgustda Minskde 100 000-den gowra protestçiniň köçeleri doldurıp 9 awgustda geçirilen saýlawdan soň günlerde demonstrantlara garşy güýç ulanan howpsuzlyk güýçleriniň bir gözegçilik astyny harwlaryň täze duýduruşlaryna garaman prezident Aleksandr Lukashenkanyň gaýtadan saýlanmagyna garşy köpçülikliň ýürüýüş geçirmeginiň ýa-da gabat gelýär. İçeri İşler Ministerligi protest ýürüýüşi wagtyny hiç kimin tutsak edilmänligini aýtdy. Bu häkimetlerin 9 awgustda geçirilen saýlawlardan soň müňlerçe adamyň tutsak edilmegine we adından 3 adamyň ölmegine sebäp bolan zorlukly basyp ýatyryş çemeleşmesinden saklanýanlygyny gorkadýar. Agşamlyk adamlar fitne garşy durýan polisiýa güýçleri bilen çaknyşman parahatçylykda dargap başlady. Mehelle şäher merkezine toplanyp garşy durmagyň 15-nji gününde Lukashenkanyň wezipesinden aýrylmagyna we 9,5 milyon ilatly Günnäwr Ýewropa ýurdunyna täze saýlawlaryň geçirilmegine çagyryp guran protestlerini täze Belarusyň ýürüýüş diýip atlanyrdy. Protestçilerin köpüsi ak ve gyzyl renkli Belarus baydagyny göterip şäheriň garaşsyzlyk meýdançygynda toplandy. Olar ýurdy 26 ýyllap awtoritar usulla dolandyran Lukashenkanyň wezipeden aýrylmagyna çagyryp çekilip gaýgyrdylar. Protestler umuman soglandan soň Telegramda Lukashenkanyň ok geçirmeýän keltekçe geýip el tüpöňli şäheriň üstünden dikusorly uçuşyny gorkadýan video peýda boldy. Awtoritar lideriň prezident köşkünde dikusordan düşýän wagtyny olar saçan ýaly gaçdylar diýenligi eşdilýär. Lukashenko goşuny doly söwüş taýýarlygyny durmagy buyurdy. Bu ýagdaý görülüp eşdilmedik köçe protestlerini dargatmak üçin goşunyň ganly basyp ýatyryş şäherleriniň ulanmak ähtimallygy baradaky aladalary ýokarlanyrdy. Beýlek şäherlerde şol sanyny Brestde we Grodnoda hem uly protest ýygnançyklary geçirildi. Şeýle-de Litvada uly protest şähereti guruldy. Adamlar Vilniusdan Belarus bilen Sergede çenli aralykda 30 kilometrlik adam zynjyryna düzülüp täze saýlawlar talap edýän Belaruslary raýdaşlyk gorkadylar. Häkimetleriň maglumat almak we bermek mümkinçiliklerini çäklendirme ugrun eden synançyklar sebäpli ulgamlar, ulanjylar internete baglanmak kynçylyklar bilen ýüzbeýiz boldy. Protestçileri faşistler diýip häsiýetlendiren Goranmak ministerligi ýürüýüşiň öňü sirasyny neden beýanatyny 2-nji jahan uruşunyň pidalaryna bagyşlanan ýadygarlyklary şek getirilmeli barada aýratyn duýduruş berdi. Ministerlik bu hili yerlerde parahatçylygyň we tertip düzgünüň hiç bir jahtydan bozulmaly däldigini öýdürip uly harplar bilen sizinni polisiýa bilen goşun bilen iş salşarsyňyz diýip ýazdy. Bu beýanat Lukashenko onuň aýtmagyna görä harwlary ýurtda daşary ýurt planlary esasynda gollanylýan renkli rewolýusiýa garşy durmak üçin berk çäreler görmegi buýrandan soň harby gullukçylaryň harwlawlarda Minska getirilýänligi gödüýlenden soň edildi. Sesleriň 60-70 götürümini yeňiş gadananlygyny aýdýan oppozisiýa kandidaty Tikhanovskaya 22 awgustda Belarus halkynyň öz hukuklary üçin göreşmeligini we Lukashenkanyň ýurdun harby howpastyna da baradaky sözlerini baş galdyrmaly därligini aýtdy. Interfax we RIA Novosti habar gulluklarynyň maglumatlaryna görä Orsiýetiň Daşary işler ministri Sergey Lavrov 23 awgustda Belarus terk eden oppozisiýa agdalaryny gan ökmek synançygyny aýplady. Şeýle-de ol Moskwanyň Belarusda hakyky giň milli dialogyň başlanmagyna çagyrýanlygyny we Orsiýetiň Belarus häkimetleriniň oppozisiýa bilen gepleşikler baradaky islenlik kararyny kabul etjekdigini aýtdy. Ýönül Belarus halkynyň bu ýagdaýdan nädip çykmalygyny özleri üçin özleriniň çözjekdigini hem sözüne goşdy.